Zenalnyň ýiti zekeninden ýürek joşgundan dören milli elişleri, nepis hallary, owudun gully keçeleri, şöhratly taryhymyzy öçmejek ýyzy galyryp, biziň şu günlerimize sarpalanyp öz gymmatyny ýetirmän gelýär. Asyrlyň kämillik synagyndan geçen türkmen durmuşynyň aýrylmaz hemrasy bolan günnelik durmuşymyzda giňden peýdalanylýan gully keçeleň durly görünüşlerini ähli döwürlerde de dünýä ýüzünde uly islegi bildirilipdir. Häzirki wagtda sünnäleme kim galmadyk bu gadymy we müdimi sungatmyz bolan türkmen agoýlarynyň bedegi gully keçeleri taýýarlamakda Mary welaýatynyň türkmen gala etrawynyň zähmet söýür bagtyar dinanlary ahlasly zähmet çekip öz münasip goşantlaryny olşýarlar. Çepereli dinanlar gully keçeleň durly görnüşlerini taýýarlamakda ýuň saýmak, ýuň boýamak, ýuň daramak, keçe gamşyny dolamak, keçe güllemek we keçe basmak ýaly işlerini usatlyk bilen ýerine ýetirip ösüp gelýän ýaş nesillere öwretmekde, ene mamalarymyzdan galany ýol ýörelgeleri dikeltmekde asly işlere durmuş geçirýärler. Şeýle-de arasa ýuňlardan taýýarlanylýan keçe çuwallaryny, horjunlaryny, toý bukjalarynyň durly görüşlerini usatlyk bilen ýerine ýetirýärler. Eli hünärli, zehin dörejlikli zenanlar bay ardaly hünäri höwes bilen ýerine ýetirip, taýýarlayan keçe önümlerini hasym kämilleşdirip, täze nutqulary halka ýetirmekde tutan ýerli işleri durmuş geçirýärler. Elem goşary öwüşgünli gully keçelere salynýan nagyşlar öz oşly manyny aňladyp, halkymyzyň geçmiş taryhy bilen baglanşyklydyr. Her welaýatyň özüne mahsus keçe önümleri we olara salynýan ajaýyp gulleri bolup, olar türli ölçeklerde taýýarlanyp, özlerine mahsus atlary bolupdyr. Keçe önümlerini taýýarlamak köpçülikliň zähmeti talap edip, häzirki güne çenlem öz gymmatyny, sarpasyny ýetirmän dowam edip gelýär. Zenanlar bu hünäri hemişe agzy birlikde ýerine ýetiripdirler. Ene mamalarymyz özleriniň zehin dörejiliginden, ukyp başarnyklaryndan döreden gully keçeler bilen agoýlygyň içini bezäpdirler. Bu keçeler ekologiýa taýdan arasy bolup, insan saglygyna peýdalygy bilen häzirki günlerimizde de giňden ulanylýar. Çepereli zenanlarymyz dörejilik gözlegleriniň meweleri bolan eli işlerini we milli gymmatlyklarynyň her birine elem gözelligini siňdirip öz oşly sunugaty döredýärler. Bugünkü günde sarpasy belente tutulýan bagtyar dinanlar halkymyzyň baý geçmiş taryhyna öçmejek ýyzgarlaryň milli gymmatlyklaryny hemme tarapdan öwrenip dünýä ýüzünde dawaralandyrmakda döwlet ähmiýetli işleri durmuşymyza ornaşdyrýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler.